Assalamu alaykum. Mana namıqda dükanlar ertedir bile gel kaldırlar. Assalamu alaykum. Şükür elhamdülillah. Hayırlı merak olun. Assalamu alaykum. Qartay muhtaram. Hayırlı merak olun. Evet. Dayamu ismi. Hayırlı merak olun. Wa alaykum assalam. Allah yalqatın ödüňizge merak bolsun. Bir tarpal gaýry tutarlar ha muňysina. Jalada nam Huda geldi mana. Wa alaykum assalam. Wa alaykum assalam. Haytlaňyza merak bolsun. Haytlaňyza merak bolsun. Assalamu alaykum. Haja haytlaňyza merak bolsun. Assalamu alaykum. Haytlaňyza merak bolsun. Dojaga. Awwal bilen nasıl? Haytlaňyza merak bolsun. Ödüm kim? Allah yalqatın. Nereye doçak emin doğan? Munma? Ha, qari sorana? Qartay muhtaram. Assalamu alaykum. Haytlaňyza merak bolsun. Hali ertir wagt inşallah. Bu serekden soň motor telişde ötüp bilen ýok. Ta 10 ki bireçeli. Ben düğünden jetti Assalamu alaykum aja. Allahumma salli ala. Bahar wasmy? Sağmy? Aramlykmy? Amin. Sizden kam merak bolsun. Bahar rozalara ötürdüňizmi? Oýnam Huda. Nasıl ödüm para razı ettin mi? Molla men. Assalamu alaykum. Haytlaňyza merak bolsun. Mudir. Assalamu alaykum. Sağlykmy, aramlykmy, haytlara merak bolsun. Oýnam Huda. Wa alaykum assalam. Haytlaňyza merak bolsun. Maka. Maka Pakistani ke çalı var, manım var, cüce xoradi kulangi var. Oýnam Huda. Haytlaň merak bolsun onda. Al kapı Makacan. Ustad. Assalamu alaykum. Haytlaňyza merak bolsun.